Salam eder hemmeňize köpeğiňiziň haýyşdy boýunça ýyrylan täzeden goýýan täzeden goýup beräý diýip ýazypsyňyz. Bu gezek ýöne eňini eýniň üstüne tikinti salyp görkezjeksiz. Ferediň biçilşi. Abyşny näme diýäňiz? Eýni alýaňyz ha. Şutaýyn 4 santy düşýäňiz. Onuň şundan şuňa çenli arka tarap 20 alýaňyz. Ondan soň bär tarapyna açylşma kesemde ýadyma düşdi. Şunu size düşüreýin diýip bara. Açılşını men arka tarapy aşak tarapdan 5 gapdalada 8 açtım. Ana şundan şuňa gelýänçäde 4 santy süýşdüm. Soň ýankyşda 20 santy süýşen ýerime şuň bilen bagladım. Ine şular ýatjyga dömek kesip alýan ştaýyn arka tarapy. La öň tarapy. Arka tarapy şu. Indi öň tarapyna geçeli. Öň tarapy mene şular ýaly ýene egini alýaňyz. Eýni alyp şular ýaljyk ştaýdan 4 santy düşýäňiz. Soň şundan şuňa gelýänçä 5 santy süýşýäňiz. 5 santdan bu goltuňam 18 santy alýaňyz. Ýokardan aşağı şundan düşýäňizde 18. Soň ştaýdan 5 santyny şu 18-e birikdirýäňiz gaýdylar. Soň mene ştaýsyny çaraja oýuraga diýip kesäýmeli. Mene şey diýip biçilşi şul häzir dowamyndan görkezjek ýeňi nähile galynýany. Bir elimde tutup görkezýän size ene keselişi şun şey dip men kesýän doğrudan ýönüp eýnimen alýan kesende eýnimen alym şey dip boltuk oýunçy bilen alýan. Bul häzir bize gerek bu da neme ştaý häzir bize gerek ýeňini biçmek üçin şey dip alýanyz. Yerine kıyma yağlıyla onu da böyle için görkezeyim. Bir elimde tutup kesmeyen kıyma. Şunları yağlayıp keseyim. Bu kaptala geliyor. Bu kaptalına ben de şey keseceğim. Şu taysını 1,5 santy süýşen oýup keskitçeler. Şeyler aýdy çıkka. Edi falan. Şundan şuna ibäri. Bakalojuna ýa arka tarapda edişimiz ýaly. Şeýle düşüreýin. Şey diýip kesýän. Ma kuşun sesem yok, bana hedle dersin geçti kadar. O yattı bu mat. Yoksa bir kıyırıp yürüye düşüyor şolan. Edip çıktı kesýäňiz. Kasynyň oýuşuna malýaňyz. Sana beskanlar kesäýmen. Böyle kynulýar, sana beskanam kesip taşlardyr. Sana beskanam gatysy kesip köýnege düşer. Anam köýnege geýýär. Gaýdylar görüňiz, like, repost. Baýdaçyga basýaňyz, baýdaçynyň aşagyna haky. Üçdançyk nokoda saklap durýaňyz basyp, onuň strelkaçyk bilen gaýlaşýaňyz käbir bilmeýänjeler bar. Şoň üçin aýtýan şonu. Şu repost bilen oklar ýöne baýdaçyga basýarlar. Onuň şoň repost etdim bilen düşünýärler. Ýöne baýdaçyk saýlap alýanda döýtýän şu baýdaçyklar. Inni mana aýraly. Bir minutçuk. Ene gaýlar bilen mara ýankyňyna eýni bular öň tarapyň eýnine näzir edin. Öň tarapyň eýnini kesip allaga bilen arka tarapyň eýnini. Indi bular mena açylşlary. Bu da eýniniň gyras tikini ýokarsy. Indi şu öň tarap bilen arka tarapy şey dip goýýaňyz. Mana şular ýaly dip goýýaňyz. Onuňa göräňiz ştaýym şey dip aýlanyp goltuk oýmyň ene görnüpdi. Görnýär. Ene şu goltuk oýmyň şu. Onu sen şunu şey dip goýýaň bir-birine. Şunu ýyzarlaýaňda ýeňiň giňligini alyp ene şu taýdyň giňligini almala. Ne gözüňe götürün. Ýakyndan düşür. Bilemokda. Ne seredin? Şu ýeň, ene обычный ýeň şu. Teredin ne daşdan gorkadan. Şundan aşağısı bar. Ne? Şundan aşağısı обычный ýeň.
Ine. Şu abişini yeň bolup ine bir ýokarsam reglanyň uju üsti. Dordam. Ine siz şunu şeýdip şuňla şeýdip baglaýaňyz. Gol neme bokurdygyny oýumdan şeýip alýaňyz da bu tarapynam şeýip baglaýaňyz. Aşağı gidýäňiz. Şeýdip ine seret. Çyzyňy da şeýdip ine men aýyrýan şunu. Ana yeňi biçilşi. Ine şular ýalyk ýagdaýda yeňini birikdirip dakýaňyz. Düşünürip bilinmi gyýlar düşünen bolsaňyz hökman like basyp kommentariýada düşündim düşünmedim ýazyň. Repost ediň baýdajaga basyň baýdajagyň aşagynaky 3 sançyk nokada basyp repost ediň gyýlar. Başga da fasonjyk gerek bolsa hökman goýýarym. Sag bolun hemmeňize.